Salam ele hormatly adamlar, garaşdyr baqy bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar ile taşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýlede hut öz adynyň Gruziýanyň prezidenti Hanym Salome Zurabišvili we ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluklaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Biziň döwletlerimiziň arasyndaky gatnaşyklar bire hormat goýmagy, deň hukukly hem özara ynanşmaga esaslanýar diýip döwlet başlygymyz bellidi we Türkmenistanyň iki tarapdan gatnaşyklaryň giňeldilmegine gıdıklanma bildirýändigini nygtady. Hem biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähidine munun weýlegim gyşarnyksyz ösüriljekdigini anamellerdi. Döwlet başlygymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanym Salome Zurabišvili tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Gruziýanyň halkyna ursa öňe gitmegi hem güllä besmegi arzuw etdi. Ene burda hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutlugy bilen tanşadýas onu şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedireti Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, onuň Aly Hedireti gaderli dogunum, sizi Gurbany bayramy bilen tüýsürekde gutlaýan, goýu nurana bayram tutuş adamzada parahatçylyk we awadançylyk getirsin. Beýik bir bardan siziň Aly Hediretiňde berk jan saglyk we bagyt Türkmenistanyň dostlukly hem dogunlyk halkyna bolsa awadançylyk we ösüş dileg edýän Recep Tayyip Erdoğan Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Şoň Sanly Ulga Markaly Milli Geňeşiň Mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň 19-njy maslahaty geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryny we ýurdumyzyň kanunçylyk, hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça toplanýan maksatnama laýyklykda işlem taýýarlanan kanunlaryň taslamalarynyň bir näçesi garaldy we kabul edildi. Maslahatyň gün tertibine laýyklyky deputatlar elektron hökümet hakynda hemde itçilik we kinologiýa işi hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryna garadylar. Elektron hökümet hakynda resminama aralyp maslahatlaşylaryna we kanunyň taslamasynyň elektron hökümetiniň işiniň tertibini gadarlaşdyrýanyna hemde Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllar üçin sanly ykdysadyýet ösürmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmäge ýardam bermek maksady bilen işden taýýarlanan anatarly. Çıkış edenler döwlet dolanlar we döwlet hyzmat ulgamlaryny sanlaşdyrmagy ýurdumyzda hemme taraplaryň ösürmegiň möhüm ugur bolup durýanyny bellediler. Sanly tehnologiýalaryň ulanylmagy, döwlet häkimiýetiniň idaralarynyň işiniň açyklygyny ýokarlandyrmagy, olaň raýatlar üçin el ýeterli bolmagyna mümkinçilik berýär diýip parlamentariler bellediler. İtçilik we kinologiýa işi hakynda kanunyň tatlamasy aralyp maslahatlaşylaryna gyzyklanma belirlip pikir alşyrly. Belenilşi ýaly soňky ýyllarda ýurdumyzda ahal-teke bedewleri bilen bir hatarda halkymyzyň taryhy meden mirasy bolup durýan türkmen alabaýlarynyň genofonduny aýagly saklap galmak boýunça uly işler ýerine ýetirildi. Şunuň bilen baglykda itçilik we kinologiýa işiniň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslarını kesgitleýän täze kanun möhüm ähmiýeti eýedir. Bu resminamanyň maksatlarynyň biri itleri yetiştirmekde we ulanmakda ýüze çykýan gatnaşyklary gadalaşdyrmak üçin şertler töretmekden ibaratdyr. Mundan başga deputatlar Türkmenistanyň raýat iş ýürüdüş kodeksini üýtgetmek ýerdmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeleri we goşmaçylar girdmek hakynda, feiljeger aragatnaşygy hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmek ýerdmek hakynda, gümrük gullugy hakynda Türkmenistanyň kanunyny goşmaçy girdmek hakynda, korrupsiýaga garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny goşmaçylar we üýtgetmeler girdmek hakynda, salgatlar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyny goşmaçy we üýtgetmeler girdmek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçylar girdmek hakynda, awtomobil ýollary we ýol iş hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylar girdmek hakynda, demir ýol ulugy hakynda Türkmenistanyň kanunyny goşmaçylar we üýtgetmeler girdmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçylar girdmek hakynda, Türkmenistanyň eni mähri diýen hormatly adynyň düzgün namasyna üýtgetmek we goşmaçy girdmek hakynda hemde Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler girdmek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryna garadylar. Milli Geňeşiň 6-njy çağrylşynyň mejlisiniň nowbatdaky maslahatynyň garamagyna girdilen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agzdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyrynda deputatlar ýokarda adalan resmi namalan garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň hereket edýän ulgamynyň üstüne getirip hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň durmuşynyň durly ulgamlaryna okundy ösüşe gönükdirilen durmuş ykdysady we demokratik özgertmeleri bilen beýlekde üstünlikli amara aşyrmak üçin zerur bolan oňy şertleri üpçün etjekdigini anam bildirdiler.
Hormatly Prezidentimizin daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň önümçiligini döretmek barada öňde goýan anyk wezipelerini durmuşa geçirmekde netijeli zähmet çeken ýurdumyzyň eşur telekeçileri we hususy önüm önerjileri eşerke bazarlarymyzy ýokur hilli haritleri bilen öpçün etmek bilen bir hatarda dünýä bazarlaryna uly isleg bildirilýän gymmatly çegmal terişdelerini öndürmekde de uly üstünlükleri gazanýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Mara welaýatynyň Mara etranyň çägine gurulan kuwatlygy ýylla 3000 tonna Teknika uglerodu önürýän döwrewap zawodyň önümçilik işlerim şu döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýulýar. Mara welaýatynyň Mara etrawynyň çägine, Garawum tehrasynyň gödel kunjogyny, Edida hojalyk jemgyýetiniň işçileriniň tagallaty bilen bina edilen bu iri önümçilik zawody berkarar döwletimizde teknika uglerodu öndürýän ilkinji döwrewap zawoddyr. Iqtisaddaýdan kuwatly ýylda 3000 tonna teknika uglerod öndüren bu zawod ýurdumyzyň önümçilik kärhanalaryny ýokary hili teknika uglerod bilen üpçün edip, daşary ýurt bazarlarynda bir gymmatly ölme bolan islegleriň artmagyna uly ýardam berýär. Bu zawodyň tebii gadan öndürýän çygmaly ähli teknik talaplara laýyk gelýär. Mara etrawynyň çäginde ýerleşen bu önümçilik zawody 2 bölümden ibaratdyr. Zawodyň tutýan meýdanyny idara binasy, hyzmat ediş desgasy, ammar we barlygyny okudy. Önümçilik bölümi, suw arasy rejidesga, suwaruş, lagym we ýanyň howpsuzlyk howuzlary, suw üçünçilik bekedi we beýlek elektrik ulgamlary bar. Teknik uglerod öndürmäge niýetlenen bu zawod daşary ýurtlaryň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly iň kämil enzamlar bilen üpçün edilendir. Zawodda oturdulan ähli enzamlar dolandyryş merkeziniň üstü bilen dolandyrylyp, olary sanly ulgam hemde awtomatik usulda gödäwçilik edilýär. Bu ýerde ýokary basyşly tebii gaz paýlajy beketine gelip reaktorda ýokary derejedäki gyzgınlykda gyzdyrylýar. Soňra sowadyjy ulgamyň üstünden geçirilip, sowadyjylar himik terişdeler bilen geçirilip, sazlaýjy enzamlar arkaly südügüçlerden tüdülýär. Bu oňluk görnüşe getirilýär. Soňra onuň düdüm arasylanyp, teknik önüm sazlaýjy enzamyň kömegi bilen 1 tonnalyk, şeýle-de 10-25 kilogramlyk haltalara gaplanýar. Bu önüm esasan ýurdumyzyň senagat önümçiliginde giňden ulanmak üçin amatlydyr. Zawodyň barlyk hana bölümi hem hil barlygynyň ýokary derejeli enzamlar bilen üpçün edilýär. Olamyň öten tehnologiýaly iş tejribeleriniň hususy ulgamy giňden ornaşdyrylmagy netijesinde tebii gadan alynýan çygmal terişdeti bolan teknika ugleroda diňe bir şerki bazarlarda däl, daşa ýurt bazarlarynda da isleg barha artýar. Önümçilik maksatly teknika uglerodyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe öndürilmegi, ödöndürýän ýokary hilli önümler bilen içerki we dünýä bazarlaryna münasip orun alýan ýurdumyzyň işur telekeçleriniň gananan uly üstünliklerinden biridir. Şeýle kuwatly zawodyň ýurdumyzda gurulmagy milli iqtisadiyetimiziň batyl depkinler bilen ösýändigine şaýatlyk edip, her bir bagtýar raýatyň kalbynda berkarar döwletimizde arka dal serdarymyzda bolan eksilmejek buýsanyş duýgusyny döredýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne diýarymyzyň ähli ulgamlaryna amal aşyrylýan tutumly özgertmeler, dördülýän giň mümkinçilikler ýurdumyzyň edara kärhanalaryna şol sany hususy ulgamyň telekeçilik işine de uly zähmet joşgyny döredýär. Batly gadamlary bilen şany ösüşlere betlenýän edi diýarymyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda alyp barýan oýlanşykly döwlet siýasatlary hususy ulgamyň işiniň kämilleşmegine oňun şertleri döredip, gysga döwürde özüniň anyk netijelerini berdi. Ýurdumyzyň hususiýetçileri dörlü maksatly senagat önümleri bilen bir hatarda berkarar watanymyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine de özleriň sallamly goşuntylaryny goşýarlar. Lewap welaýatynyň telekeçileri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň her bir gününi, her bir aýyny anamly zähmet ýeňişlerini besleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Türkmenawa şäherindäki şöhret önümleri hususy kärhanasynyň işçi hunermenlerim öňjüli zähmeti bilen toý desterhanymyzyň, satşaklamyzyň bedew bolan et we et önümleriniň durly urunuşlaryny ilaty bökdünçsiz ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günden maliyetiniň 1 tonnadan gowragy gaýtadan işlenip, et we şoklat önümleriniň 25 goly görnüşi taýýarlanýar. Olardan ýarym hakydylan görnüşde köýtünnaw, çüli, hazar, awçy ýaly şoklat önümlerini, gaýnadylan görnüşindäki arkaç, altynaçar, altyn kenar şoklat önümlerini, gaýnadylyp hakydylan änu, altyn şapak, günnogor şoklat önümlerini, şeýle-de beýlekler görkezmek bolan. Bu ýerde taýýarlanýan şasenem altyn çeşme, Gunço, Nygmat, Daşawat ýaly şoklat önümleriniň bilmeçileriň durly urunuşlary alyjylaryň islegli haridine urilýär.
Önümçülüğün bökdönçsiz ýola goýulmagyny hususy kärhananyň mallarçylyk hojulygyndan ýa-da ýer-şahly mallardan alynýan mal etim esasy çy mal bolup hyzmat edýär. Işleri barha ilerleýän döwrewap önümçülükde. Daşary ýurtlaryň kemil enjamlary oturdulup, öňürleýän önümniň hil derejesine aýratyn ol ünserliýär. Taýýar azy garytlary ýygyderlik hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa bu ýerde talaba laýyk enjamlaşdyrylan barlyk hanyda döredilýän şertler dolu mümkinçilik berýär. Önümçülüğün golaýyna et we et önümlerini ýerlemäge niýetlenen dukan hereket edip, tagamly we ýokary hili şoklat önümleri satyp çykarylýar. Şeýlede vilayet merkezindäki Türkmenawa şäheriniň sowda nokatlaryna ugradylýar. Hususy kärhananyň agzybir işgärleri ýurdumyzda keçi we orta telekeçiligiň ösdirilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly üns ýygyder gollap üçin arkadaly serdarymyza, hormatly prezidentimize özleriniň alkyşyny, hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne telekeçilik ulgamy milli iqtisadiyetimiziň möhüm bölegine urly. Soňky ýyllarda bolgamyň barha işçileşmegi netijesinde täze iş orunlary köpelip, bäziji ukyply önümliň öňdürişiniň barha artmagy netijesinde ýurdumyzyň eksport mümkinçiligi hem giňeýe. Döwlet başlygymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösürmek hakyny kabul edýän il ýurt bäkitli kararlara Ahal vilayetiniň telekeçileriniň hem höwesli işläp, köp mukdarda ýokary hilli önümleri öňürmek barada höweslerini hasy belende Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligiň bünýadyny berkitmek hemde onu mundan meýle netijeli ösürmek barada edýän tagallalary Ahal vilayetinde da bu il ýurt bäkitli işiň hat netijeli ýola goýulmagyna uly ýardam berýär. Şoň netijesinde häzirki wagtda vilayetde telekeçilik bilen meşgul bolýan adamlaryň sany barha artýar. Ahal vilayetiniň Änäw şäherindäki Altyn Ýunus hususy kärhanasy soňky ýyllarda öňürýän önümleriň ýokary hilligi bilen ila taratyny giňden tanalýar. Dünýäniň öten ýurtlarynyň inkämi tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köpütligi bildirýän konditer önümleri bolan kökanyň we şokoladyň birnäçe görnüşleri öňürilýär. Häzirki wagtda bu kärhanada öňürilýän önümleň görnüşi otuda golaýlýar. Olaň aglabasy Melek, Ýunus, Emir nişany bilen bedegli gaplarda ilatymyza ýetirilýär. Mundan başga da kärhanada şokoladyň 4 görnüşiniň waflynyň bolsa 5 görnüşiniň önümçiligi alınıp barylýar. Kärhanada zähmet çeken ýaşlar önümçilik bölümlerindäki kämil döwrewap enjamlardan ustatlyk bilen baş çykaryp, işleň sağlaşykly utgoşykly ýerine ýetirmek uğruna ihlatlaryny gaýgyrmaýarlar. Altyn Ýunus hususy kärhanatynyň agzybir işgärleri geljekde konditer önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmak maksat edinýärler. Hormatly prezidentimiň öýleri hakda edýän aladalaryndan uruklanýan kärhananyň zähmet söýer işgärleriniň çeken zähmetleri, olaň halkyň arkadagyly zamanasy ýylynda da öňde goýan asly maksatlarynyň murat tapşakdygyna bolan anam puwtulandyrýar. Hormatly prezidentimizin owu hojuluk ulgamy üçin döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden netijeli peýdalanýan ýurdumyzyň baby daýhanlary özleriniň gallaçylykda ýeten belen sepgitlerini gowunmak bilen halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýetiljek täze sepgitlere tarap önemli barýarlar. Ýerden bol hasyl almak üçin geçirilýän taýýarlyk işleriniň çägini ýokary hilli sürümüň tekidleme işleriniň talablaýyk bolmagy üçin ýer egeleri ähli tagallalary görýärler. Bu iş ýurdumyzyň ähli vilayetlerine bolşýaly, Daşow vilayetinde Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň gallasy baby daýhanlarynyň gadanan uly üstünligine özleriniň münasip goşantlaryny goşýan Daşow döwletining ýer egeleri inniki hasylyň düýbüni berk tutulmagyny üpçün etmek maksady bilen geçirilýän owa hojalyk işleriniň depkine birjikde gowuşdurmaýarlar. Olar bu gorda dürli kysymly traktorlaryň kämil enjamlaryň güýjüne netijeli peýdalanýarlar. Daşow döwlet owa hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky technikaý hyzmat ediş kärhanalarynyň mekanizatorlary, hünärmenleri buğdaýdan boşan meýdanlarda sürüm geçirmek tekilleme işleriniň hemme taraplaryň talablaýyk bolmagyny gadanýarlar. Çünki bol hasyl üçin ýerleň ýokary hilli sürülmegi, talablaýyk tekillenmegi hökmanlar. Häzirki günlerde Daşow döwlet owa hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky technikaý hyzmat ediş kärhanalarynyň mekanizatorlary tarapyndan her günne ýokary hilli sürüm geçirilýär. Şo meýdanlarda talablaýyk sürümüň geçirilmegi üçin durly kysymly traktorlaryň birnäçe ýokary öňürjilik bilen işledilýär. Çünki bu texnikalyň öňürjilikli işlemekler üçin ähli texnika hyzmatlar iş üstünde gurnalandyr. Öňde barjylardan görülen welaýatyň ähli etraplaryna daýhan birleşiklerine nowatdaky ýetiljek belen sepgitleri badalga alan baby daýhanlar taýýarlyk işleriniň depkinini gün saýyn güýçlendirýärler. Netijede üstünlük ýetine üstünlük gazanýan ýer egeleriniň ýene-ki ýetiljek belen sepgitleri bolan anam artýar. Yer egeleriniň üstünlük gazanmaklary, ýerden bol hasyl almaklar üçin bolsa ähli mümkinçilikler we şertler bar. Oň üçin welaýatyň baby daýhanlary arkadagly terdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar.
Hormatly prezidentimizin parasatly ýolbaşygyna garaşsady bakyp ýeterip diýärmiziň sebitlerini durmuş ykdysady taýdan durnukly ösürmek boýunça giň meşhurly özgertmeler amala aşyrylyp, ýylatyň durmuş ýaşaş şertlerini düýüpli ýokurlandyrmakda we halkymyzy ýokary hille azyk önümleri bilen bolelygyny öpçün etmekde uly işler durmuşa geçirilýär. Balkanawadyň gaýratyna howalanyp oturan uly Balkan dagynyň etegindäki düzmergen ýaylasyndan uzak möhletliğini yer bölegine alan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasynyň telekeçiniň yerine bitirilýän işlerim özüniň döwrwaplygy bilen tapawutlanýar. Şoňlara bu ýerdäki baglarda ýetişdirilen datly mewe hasyllary ýygnamak işler guramaçylykla alınıp berilýär. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň owa hojalyk buğdagyny düýpli alma esasy hemde öňdewarjy tejribeleri laýyk alyp barmak, ýerlerde beýleki ekinler bilen birlikde meweli baglary ösürip ýetişdirmek baradaky paýgatly çözgüdünden uruklanýan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesinden hemde oň partiýatynyň agdasy bolan Balkan Awatly telekeçiniň bagçylyk bölüminiň bagwanlary Balkan dagynyň etegindäki düzmergen ýaylasyndan uzak möhletliğini alan yer bölegine ösürilip ýetişdirilen meweli baglaryň durly görnüşlerini ýidegi agrotehnika talaplary laýyk ýol goýup bolardan bol hasyl almaň hötdetinden gelýärler. Häzirki günlerde bu telekeçiniň bagçylyk bölümine zähmet çeken bagwanlar agrotehnika talaplary laýyk ösürilip ýetişdirilen meweli baglaryň bitkinlik hasyllaryny ýygnamakda, hemde olary sebitiň ak bazarlaryna elýeterli narxlarda çykarmakda görelili işler bitirmek başarýarlar. Bu ýerde ösüp oturan alma army şetdali ýaly baglaryň durly görnüşleri bolup, olaň ýer aralyk we giç ýetişýän görnüşleriniň bardygyny aýraty nygtamak gerek. Hutda häzirki günlerde de agrotehnika ýygy bir kemsiz ýerine ýetirilen baglardan meweler ýygnamak işler dowam etdirilýär. Ulu Balkan dagynyň etegindäki ýaýlada ýetişdirilen bu meweli baglaryň ähli hem damjalaýyn usulla suwarlýar. Dag etegindäki ýaýlada ösürilip ýetişdirilen baglardaky meweler synagda halkyň arkadagy zamanasy ýylyna has ýokary netijelen gazanjakdygyna göz ýetirýär. Sanly ykdysadyýaty ösürmek boýunça konsepsiýada 2020-2025 ýyllerde sanly ykdysadyýaty ösürmek boýunça döwlet maksatnamasyna kezitlenen wezipeler ýerine ýetirmek, täzeçilik programy üçinçiligini taýýarlamak we olary ornaşdyrmak hem beýleki degişli uğurlar bilen meşgullanýan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen sanly çözgüt 2022 bäzleşiginiň nowatdaky tapgaryny geçirmek meýilleşdirilýär. Şoňa bilen baglanyşykly deslapky işlere badalga berildi. Sanly çözgüt 2022 innowasion taslamalaryň beýäsleşiginiň deslapky işlerine badalga berilmegi degişli uğurdaky täzeçilik gözlegleriň taslamalaryň peýda bolmagyny üçin eder. Mälim Morşaly Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň guramagyna beýäsleşik programma üçinçiligini we innowasion usullary işläp taýýarlayan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen geçirilýär. Ony saglyk goraş, ilim we bilim, uly logistika, elektron senagaty, owa hojalyk hyzmatlar ulgama uğurlaryna geçirmek gödöňünde tutulýar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli puwdoklaryny sanylaşdyrmak, öwrümçiligi ilmiň gazananlaryny ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barylmalygyna ünsü çeker. Munyň özi ähli puwdoklaryň işiniň döwrüň talabyna laýyk derejede döwrewaplaşdyrylmagyny üçin eder. Munyň özi ähli puwdoklaryň işiniň häzirki zaman talabyna laýyk derejede döwrewaplaşdyrylmagyny üçin eder. Hormatly prezidentimiz dünýäniň öňde bar tejribesiniň öwrenilmegine ünsü çekmek bilen sanly çözgüt 2022 innowasion taslamalar beýäsleşiginiň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmeligini tapşyrdy. Beýäsleşik ýaşlaryň zehini we ukybyny ýüze çykarmakda aýratyn ähmiýetliler. Häzirki günlerde döwrümizden derwäýt meseleleri bilen baglanşykly maslahatlara geňer merliýe eşen häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Paýtatymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçi guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň Demokratik Partiýanyň Syýasy Geňeşiniň Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň Milli Merkeziniň Magtumladyna ýaşlar guramasynyň Merkeze Geňeşiniň hem Bilim Ministriniň bilelikli guramaklaryna halkyň arkadagy zamanasy durmuş ykdysady ösüşiň täze belelikleri atly maslahat duşugy geçirildi. Türkmenistanyň Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň Milli Merkeziniň guramagyna geçirilen okuw maslahaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Kerdeşler Arkadaşlyklarynyň döwrwap wezipeleri diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Merkeze Geňeşi Aşgabat şäher komiteti Türkmenistanyň owa hojalyk toplumy bilen bilelikde geçiren maslahaty asudalygyň baýlygym diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň Merkeze Geňeşiniň we Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň döwlet haritçylygy mal birjasynyň ilkinji zenanlar guramalarynyň Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen çäre wagtny fihat bilen bagly boldy.
Demokratik Partiyanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyny ösüşlüň ak ýolunun öňe barýar aty watan atly maslahat geçirildi. Saglyk, bagtyarlyk ýaşaşyň görewdir atly seminar maslahaty Magtuladyna dil, edebiýat we milli golýazmalar institutyna geçirildi. Ýurdumyzyň içeri işler ministrliginiň Ahali Balkan Daşwy Lewap Mary welaýatlarynyň polisiýa müdürlikleriniň geçiren maslahatlary wagt nesihat bilen bagly boldy. Olary işçi häsiýet beslendi. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşliginiň we Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň ilkinji dinanlar guramasynyň ýurdumyzyň baş prokuraturasynyň birlikde guramaklarynda geçirilen çäre wagt nesihat bilen bagly boldy. Magtum adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşliginiň hemem Türkmenistan sport halkara jurnaly bilen birlikde sport bagtyarlygyň gözbaşy atly dörüjlük bätleşiginiň şeýlede ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hemem biznes reklama gazeti bilen birlikde eglan edilen arky dagly zamananyň dörüjlü ýaşlar atly bätleşiginiň jemlenildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň Binagarlyk we Guruluşyk ugurlary boýunça bilim alýan talipleri institutda alýan bilimlerini tejribelikde berkitmek maksady bilen Ahly welaýatynyň täze döwrüp idare ediş merkeziniň guruluşyk meýdançasyna tomusky tejribeliklerini geçdiler. Olary guruluşyk meýdançasyna alyp barýan işlerde zähmeti gowramak we tehnika howpsuzlyk çäreleri bilen geňden tanışdylar. Guruluşyk ugury boýunça bilim alýan talipler gurulýan dethallarda mermer we granit böleklerini goýmak, suwak hemem boýak etmek, içki bedeg üçin gerek bolan şekillere gips materialdan goýmak ýaly işleri ýerine ýetirdiler. Şeýlede işleň hil taýdan alyp barylşy, enjamlary we gurallary yer we yer etmeklik, gerekli materiallaryň näçe mukdarda bolmalygy we kefitlenen tertipleri barada guruluşykçy hünärmenleri bilen söhbetdeş bolup özleriniň nazaretde alan bilimlerini geňden çoňlaşdyrdylar we guruluşykda alyp barýan işler barada geňden tejribe aldylar. Binagarlyk we binagarlyk guruluşyň dizaýny hünärlerine bilim alýan talipler bolsa otoglaryň dizaýnyna milliligiň we döwraplygyň sazlaşygy, bedeg aýratynlygy we özleriniň dizayn pikirleri barada söhbet etdiler. Bu ýurda bilim alýan talipler öz taslamalarynyň bu guruluşyk meýdançasyna orun alanlygyny bu soňç bilen bellediler. Talip ýaşlar şeýle ajaýyp zamanada okumagy, döretmägi, öz okyp başarynyň görkezmägi döredilýän mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Magtum adyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Taryh fakultetiniň Taryh arkeologiýa günnägür öwrenş hünäriniň talipleri Türkmenistanyň Ministri Kabinetiniň ýarnaky baş arxiw müdürligini Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Kitapxanasyna we Döwlet Muzeýine 2021-2022 okuw ýylynyň meýilnamalaryna laýyklykda arxiw, kitapxana, muzey okuw tejribeçiligini geçýärler. Türkmenistanyň Inženýer Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutyna häzirki zamanyň talaplaryna dowlaý gelýän awtomatlaşdyrylan enjamlarda şeýlede dünýäniň ösen tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylan tejribehanalerde tejribelik okuwlarynyň döwrüp geçirilmegi talipleriň nazary bilimleriniň hasam kemilleşmegine uly şert döredýär. Ýergilerine aýtsak, ýokary okuw mekdebiniň talipleri 2021-2022 okuw ýylyna halkara derejelerine geçirilen ders bätleşiklerini 1-nji orny 16 sany, 2-nji orny 19 sany, 3-nji orny 19 sany şol sany 3 altyn, 4 kümüş we 1 bürünç medal kazandylar. Döwlet derejelerine geçirilen ders bätleşiklerini 11 sany 1-nji derejeli, 31 sany 2-nji derejeli, 63 sany 3-nji derejeli diplomlara münasip bolundy. Öz bolşly üstünlük institutda işleň okuwlaryň döwrüp derejede alınıp barylýanyny aýdyň suwtnamadyr. Döwlet Mehmet Azadyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna 1-nji ýyl talipliň okuw tejribeligi dünýä we milli tejribeniň gazananlaryny sazlaşykly ulanmak arkaly netijeli alınıp barylýar. Tejribeliň çäklerini dil öwretmekde we öwrenmekde gazanylýan netijeler urduş ýokary okuw mekdepleri bilen onlaýn okuw usul maslahatlar, onlaýn okuwlary boýunça ara alyp maslahatlaşylýar we öwrenilýär. Bu ugurda Seýdnazar Seýdadyna Türkmen Döwlet Mugallimçilik Instituty we Magtum adyna Türkmen Döwlet Üniversitetiniň mugallimlerdir talipleri has işçiň hyzmatdaşlygy alyp barýarlar. Seýdnazar Seýdadyna Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň biologiýa hünäriniň talipleri ýokary okuw mekdebiniň zoologiýa muzeýinde okuw tejribelerinde bolup Türkmenistana we dürli ýurtlarda gury ýer we suw gurşawlaryna ýaşaýan haýwanat dünýäsiniň tebigi nusgalary bilen ilmi esasda tanışmaklygy mümkinçilik alýarlar. Muzeýdäki haýwanat dünýäsiniň tebigi nusgalary talipleriň nazary bilimlerini tejribelikde hasam berkitmäge ýardam berýär. Okuw tejribeleri döwründe talipler ýokary derejede sapa geçmekde ulanylýan iň kämil okuw serişdeleri bilen birlikde tebigi görkezme esbaplardan peýdalanyp çylşyrymly biologiýa hadiselere öwrenmek, ilmi barlyklary geçirmek usullaryny kämilleşdirmäge we bu gurdan öz bilimlerini artdyrmagy mümkinçilik alýarlar. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň bagtyar taliplerim nazaretde alan bilimlerini amal taýdan ýagny tejribede kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň mali ulgamyna degişli döwlet idaralarına we banklarda tanışlyk tejribelerini bolurlar. Türkmen Döwlet Iqtisadi
Iqtisadiýat we Dolandyryş institutynyň talipleriniň tejribelikleri üstünlikleri beslenýär. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutynyň talip ýaşlary özleriniň nazarýetde alan bilimlerini çuňlaşdyrmak maksady bilen Energetika ministrligine degişli edary kärhanalaryny önümçilik tejribelerini geçýärler. Elektr energetika ulgamlary we torlar, elektrik öpçünçiligi, elektr energetika ulgamlarynyň rele goragy we awtomatikasy, ýyllyk elektrik stansiýalary, ýyllyk elektrik stansiýalaryna suw we ýanygyň tehnologiýasy hünärleri boýunça bilim alýan talip ýaşlar elektrik beketlerindäki esasy enjamlanan gurulş işleş düzgünlerini içkin öwrenýärler. Şeýlede elektrik stansiýalaryna hemik suw düzgünlerini ulanmagy, suwy süýjetmegi we dosuzlandyrmagy, ýanygyň täşgiti we daşky gurşawa ziýansyz ýakylmagynyň häzirki zaman usullaryny öwrenýärler. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika institutynyň degişli hünäriniň talipleriň önümçilik tejribeliklerini ilmi gözlegleri bilen utgaşdyrmagy oňy netijelere beslenýär. Önümçiligi içkin öwrenmek gözlegler talip ýaşlarda uly gyzyklanma döredýär. Eşi sünnäki mişe bolmak talipleri tejribede kemleşdirmäge uly ýardam edýär. Nazariýetdäki bilimiň tejribelik bilen utgaşdyrylmagy hormatly prezidentimiziň taşýaly döwrüň ösen taliplerine laýyk gelýär. Häzirki günlerde Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň talipleri önümçilik tejribeligini giň gerimde ýewalanýarlar. Talipleriň degişli edary kärhanalarda galkynç gaz känne bolmaklary olaň her bir ugurdaky düşünjeleriniň artmagyna ýardam edýär. Okuw meýilnamasyna laýyklykda geçirilýän önümçilik tejribeligi talipleriň nazarýetde alan bilimlerini özleşdirmekde ören ähmiýetlidir. Ol talipleriň okuwda öwrenen zatlarynyň hasym kemilleşmegini üpçün edýär. Tejribelikler Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň talipleriniň almy gözlegleriniň netijeleriniň ýokurlanmagyna da ýardam edýär. Ol hormatly prezidentimiziň bilimi ösürmek, almy innovasiýalary, neft gaz pudugyny, halk hojalygyny ornaşdyrmak barada öňde goýan wezipeleriniň çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Bilim ministrliginiň guramagyna merkezlerde gurulýan şäherleri çaýgylaryň diňjalşylarynyň şadiýanlygy beslenmegini öpçün edýär. Türkmenistanyň bazara manfaatyna döwlet çağlar kitaphanasy özüniň ýaşajyk okujulary bilen geçiren dörejlik dowuşugy ören täsirli boldy. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň atasaly hadynaky kitaphana şahamçasynyň guramagyny gökderedäki şadiýan diňjalýan çağlaryň arasynda geçirilen çäre ýokary okuletlige beslenýär. Şeýle çäreler ýaşlar guramasynyň köpetdäki bagtyarlyk, berkararlyk büzmeýini etrap geňişler tarapyndan geçirilýär. Ahal welaýatynyň Beherden etrap häkimliginiň guramagyna Demokratik Partiýanyň etrap komitetiniň Beherden etrap prokuraturasynyň we kadyetiniň bilelikde geçiren wagyn etiqady işen häsiýeti betlendi. Balkan Ulayt Ýaşlar Guramatynyň Finansçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Balkan Ulayt Komitetiniň geçiren şähereti netijeli tarapdan häsiýetlendi. Serdar şäher, Bereket, Magtumly, Itrak, Etenoli etrap kadyetlerini geçiren şäherleri wagyn etiqady öňüne jemledi. Agrar Partiýanyň Daşuly Ulayt Komitetiniň guramagyna Ulayt kitapxanasyna maslahat geçirildi. Daşuly Ulayt kadyetiniň hemde Ýaşlar Guramatynyň Ulayt Geňeşiniň bilelikde guramaklaryny geçirilen maslahatda döwrüň belent maksatlary öňde durýan wezipeler dogrusyna giňişleýän gurrun edildi. Lewap Ulaytyna Denanlar Guramatynyň kärdeşler arkalaşyklarynyň geçiren şäherleri ýokary uruq welentlige betlendi. Lewap Ulayt kadyetiniň guramagyna administrativ kanunçylygyna kadyet iş tejribetini ornaşdyrmaň döwrüwap usullary ady bilen geçirilen amal matlagadan baý many mazmuny eýe boldy. Demokratik Partiýanyň Lewap Ulayt Komitetiniň guramagyna geçirilen wagyn etiqat şäheretem işen häsiýeti betlendi. Ýaşlar Guramatynyň Mary Ulayt, Mary we Bayramaly şäher, Mary, Bayramaly, Garagum, Türkmengala, ýol öten, Murgap, Sakarçagy, Owzhan etrap geňeşleriniň Mary Ulayt polisiýa müdürliginiň guramaklaryna maslahatlar geçirildi. Bu maslahatlaryň dowamyna gyşyklarda ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary, ýaşlaryň hünäri öwrenmegi, döwrüwap bilim almak we zähmet çekmek hakynda döwlet derejesine amal aşyrylýan işler hemde döredilýän giň mümkinçilikler dogrusyna durluk geçirildi. 2025-nji ýylyň noýabr aýyna ýurdumyzda sambo boýunça dünýä çempionaty geçirilmek meýilleşdirilýär. Şu münasibetli Mary Ulayt sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň hemde kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary Ulayt birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna hoşallyk maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Finansçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Mary Ulayt komitetining guramagyna geçirilen dawraly maslahat halkyň arkadagy zamanasy ýylyna hyzmatdaşlygyň täze tepkitler diýil wagtlandyryldy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyzda aşky we şäherine şonu 16-njy iýulda saat 20-den 17-nji iýulda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Howmaglumatylygynyň berýän habar bilen tanış bolun.
Balqın vilayatyna ady bulutly hawa bolup demrada gün ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser hawa gijetine 27-30 gradus mayl, gündüzine 39-44 gradus ıssy bolar. Ahal vilayatyna açyk hawa bolup demrada gün ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser hawa gijetine 25-30 gradus mayl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup demrada gün ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser hawa gijetine 23-28 gradus mayl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Lewap vilayatyna açyk hawa bolup demrada gün ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser hawa gijetine 24-29 gradus mayl, gündüzine 39-44 gradus ıssy bolar. Daş vilayatyna açyk hawa bolup demrada gün ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser hawa gijetine 22-27 gradus mayl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Paytatymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demrada gün ordan telesekund 9-12 metr etýän şemal öser hawa gijetine 26-28 gradus mayl, gündüzine 40-42 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, Thomas Paslyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýeti şöhresinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerine berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.